Soňky bir hepde bäri Türkmenabadyň döwlete değişli un we çörek önümleri satylýan dukanlaryna çörek gutuldy. Alyjylar çörek satyn almak üçin dukanlaryň öňünde nowata garaşmaly bolýar. Hususy dukanlarda çörek döwlet bahasyndan has gymmat satylýar. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti 26 martda ýurtda azyk üçinçiligini kadalaşdyrmak maksady bilen döredilen pudogary toporuň düzümini tasdiklady. Azatlyk radiosynyň Türkmenabadly habarçysynyň maglumatlaryna görä Lewabyň administrativ merkeziniň çörek önümleri satylýan dukanlaryna çörek 2 manatdan bahalanýar. Hususy dukanlarda ol 4 manatdan satylýar. Türkmenabadyň döwlet çörek dukanlaryna ýene-de uly nowatlar bar diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä Türkmenabadda eli ýeterli bahadan satylýan çöregiň gytçylygy eýan bir hepde bäri dowam edýär. Şeýle-de un döwlet dukanlaryna 3-4 gün bäri asla getirilmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy döwlet dukanlaryna un gytçylygynyň sebäpleri bilen gyzyklanyp şäheriň un öwüji kärhanasynyň işgärleri bilen gurrundeş boldy. Haraz işgärleriniň sözlerine görä un öwmek üçin kärhanada buğday bar. Ýöne Aşgabatyň görkezmesi bolmazdan hiç kim onu öwäp bilmeýär diýip kärhananyň anonim şertde gurrundeş bolan işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Türkmenistanyň resmi maglumatlara görä geçen ýyl ýurdun galla meýdanlarynyň 1.600.000 tonna buğday hasyly ýygnaldy. Ýöne Azatlygyň çeşmeleri bu sanlara soragly çemereşýärler. Habarçymyz Türkmenabadda ilatyň eli ýeterli bahadan un satyn alyp biljek ýeketäk sowda nokodunyň döwlet dukanlary dygyny utaýar. Habarçynyň tasdiklamagyna görä hususy dukanlarda çörek bulka önümleri döwlet dukanlary bilen deňeşdirilenine has gymmat satylýar. Ähli çörek bulka önümleri ortaça 1-2 manat gymmat diýip habarçaýdýar. Ýöne Türkmenabadyň ýaşaýjylary üçin çörek günnelik sarf edilýän zerur önüm bolup, ony her ýerde gymmat satyn almaklyk maşgala büdjetine epesli täsir ýetirip bilýär diýip habarçaýdy. Ýurdun dürli regionlaryna un we çörek önümleriniň gytçylygy dowam edýän wagty 26 martda Türkmenistanyň hökümeti ýurtda azyk haritlarynyň üçinçiligini hassa artdyrmak hemde eksportuny we importuny düzgünleşdirmek boýunça pudogary toporuň düzümini tasdiklady. Ýatlasak 2018-nji ýylda Türkmenistanyň azyk haritlarynyň bolçulugyny artdyrmagy maksat edilýän pudogary topor döredildi. Ganywertide Türkmenistanyň 2017-nji ýylyň dekabryna da şol bir maksat bilen aýry başga pudogary topor döredilipdi.